Hemmäňe salam. Men adım Gözel. Men Beykent Üniversitesi'nin 1-nji sınıfynda hemşirelik bölümünde okuyan. Men üniversitemi gaty haladım. Men üniversiteye girmegime Atamurat kömek etdi. Sizem eger gelecekde işinizin eýeti bolmak isleseňiz, Atamurata jaňa bilersiňiz. O size kömek eder. Siz özüňiz üniversitede başvursaňyz, size iskitka bolanok, teýa Atamurat bilen gürleşip, Atamurat bilen habarlaşyp daýdyseňiz, size 50% indirimli size okuwat alyp biler. Sizin kimliğinizi Atamurat alyp biler, kömek eder. Bol şans.